Salamu aleyküm mehriban dinleyiciler. Men bugün size yine bir täze goşgymy hap bereýin. Goşgyň ady ýaşlygymy gözleýän. Tüm garanky giýjeligiň içinde geçip giden ýaşlygymy gözleýän, geçmiş takypatyny her ýan açanna arasyndan ýaşlygymy gözleýän. Seyret durna var ya, kanatın yayıp, sol durnan yerine ödümü koyup, geçen yıllarımın katını oyup, bir vakit yaşlığımı gözleyen, gidip arayan, şeyle kıtladım gözlep, sol yıllardan kalan yaralam duzlap, ayna bakıp çağlaran saçlam sinlap, arasından ýaşlygymy gözleýän şol döwürki den duş nowjuwan gyýylar bugün olar ak gyýmaşly eneler görnähili tiz geçipdir seneler ýyda garap ýaşlygymy gözleýän ýollar uzyn gysga adamzat ömri ýyda dolap bolmaz ol juwan döwri şahir şaryň yetmän takaty sabry dolanmaja ýaşlygymy gözleýän. Dinleýänimiz üçin sag bolun mehribanlar.